Dünýäniň pandemiýa bilen göreşýän şu günlerinde ýokanç kesellerden goranmak üçin dogry iýmitlenmek we sport bilen ýygyrly meşgullanmak derwäýt mesele bolup durýar. Sagdyn durmuş ýörelgeleri barada Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti hem ýaşlara wagt nesihat çärelerini geçirýär. Aşgabatly ýaşlar paýtagtymyzda ýerleşýän Maşgala Turgulleşik merkezinde samba boýunça dünýä çempionlary bolan Gulbadam Babamradowa, Ilyas Möminow we Ruşana Nurjaowa bilen duşdylar. Gulbadam Ilyas Ruşana ýaşlar bilen duşugyň dowamyny öz sport äleminde geçen ýollary, gadynyň üstünlikleri we sportyň adam bedenine şeýlede saglygyna edýän täsirleri barada giňişlen gurrun berdiler. Ruşana Nurjaowa beden taýdan sagdyn bolmak üçin dogry iýmitlenmäge çagyrdy. Ýaşlara berjek maksadım arasasy saklamaly. Gigiyena saklamaly. Ondan soň sport bilen meşgullanmaly. Sport bilen meşgullansaň öz bedeniň üçin gowy, berkeýe, öýkünleriň arasa bolýar. Ondan başga da sport adamy ruh taýdan bir hili ýokary galdyrýar, ruh taýdan. Adamyň ruhy baý bolsa, bedeni baý bolýar. Ilyas Möminow hem sport diýmegiň diňe bir fiziki güje dayanmak däl, hem psihiki durnuklylyk hem berja etmekdigini belläpdi. Ben mysal üçin özüm sportsmen, beýleki prostoy adam bilen deňgeleňokda. Köçedäki adamym her kimem özüň ýaly adam da bolam, adam senem adam ana. Her hili ýagdaý bolup bilýär. Bazarda bor, ýolda bor. Göwnüňe diýip bilýär, göwnüne diýip söz aýdyp bilýär. Şolara ýagdaýda sen hökman özüň saklama başarmadylar. Sporty birini urmak üçin, köçede urmak üçin näler, sagdynlyk üçin meşgullanmalylar. Sport üçin hem akyllylyk hökman gerek. Şeýle hem bolsam bu sportunyň köçü üçin niýetlenen däldigini aýratyndyk. Gulbadam Babamradowa bu duşuşykda öz sport karýerasyny ýapandygyny habar berdi. Öz başarnyklaryny we tejribelerini bolsa ýurdumyzyň ýaşlaryna geçirjekdigini we şeýle görünüşde tälimçilik etjekdigini aýtdy. Maşgala Turgulleşik merkezinde sport öýürler üçin oňaýly, rahat şertlerde ödülendir. Bu merkez Aşgabat şäheriniň bitarap Türkmenistan şaýylygynyň ugruna ýerleşýän sport we syýahat dukanynyň içinde ýerleşýär. Esas aýratyrlygy bolsa bu merkezde Türkmenistanly dünýä çempionlary tälim berýär. Gulbadam Babamradowa, Ilyas Möminow we Ruşana Nurjaowa Aziýanyň we dünýäniň samba boýunça iri ýaşlaryna bir näçe gerek altyn, kömüş we bürünç medallar gazanmagy başardylar. Şeýle hem olar Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň şahsy paýlary bilen fiýraglandylar.